Benim adım Anneyle Kudret. 2022 yılın may ayının 29'unda halktan kömek sorak yüzlenen Marı vilayetinin Bayramal şehrinin yaşayıcısı bolan 31 yaşlı Kudret Annageliyev iyun ayının 9'una aradan çıktı. Kudret'in içerilerine rak keserinin dörenligi ve wagtynda gerekli beceri alıp bilmeýändigi sebäpli kıyın günler geçirdi. Pullarynyň ýetmeýändigi üçin öý goşularyna çenli tatanlyklaryna görüň beren keserliğiniň ejesi Bayram Lukmanlary Kudret'in keserini bejerip biljek Lukman Türkmenistanyna ýok diýendiklerini aýdýar. Kudret'in goňşularynyň aýtmagyna görä Türkmenistanyna iş ýoklugy sebäpli Kudret sement düşürilýän karýerlarda we şuňa meňzeş agyr işlerde köp işläpdir. Kudret'in ejesi biz bilmändir, habar kanala goýulsa adamlaryň kömek etjegini. Emma gaty giç ýüz tutupdyr diýär. Goma mutmy. Ne diýäňiz? Kim getirmeli? Açın getiriyor. Şonama versene. Kudret Annageliyev iyun ayının 10'una jaýlandy we onuň bilen iň soňky gepleşen watandaşa öýkönümiň suwuny aýyrtdym. Pul gelýärmi? Näçe pul gelerkä diýen soraglary iň soňky sözleri bolupdyr. Kudret'a 2 hepdede jemi $220 mukdaryna kömek pulu jemlenildi. Wa arkaymal. Siz wara arkaymalın. Giň bolun. Başka işler dalat etmeňni. O da önce sağ ol tarikinde ömrüňiz bolsun Allah'a. Çağızıklığına da onu. Telefonum bir açık ben. Çalışırım da onun arkayına haberleşir. Bu mu? Siz bilin.